gün geçtigiçe Türkmenistan ykdysady we moral taýdan tozmagy goly ýa-da gorpun garasyna getirilen kärhanany ýatladýar. Eleme deşik edilen döwlet gaznasy we büdjeti boş guguryp ýatyr. İlata aýlyk hakyny tölemäge hökümetde pul ýok. Bu dören agyr ýagdaýdan öz janyny we diktatura döwründe ogurlan baýlyklaryny halas etmek üçin hökümet büdjet meselesinde dürli hilegärlikleri başurýar. Bu esasan owa hojuluk bilen baglanyşykly ministerliklerde işleyen kadrlaryň sanyny kemertmek bilen baglanyşykly. 2018-nji ýylda İMİT Senaty döwlet birleşigi bir pudok bölümi hökmünde Türkmenistanyň owa hojuluk ministerliginiň düzümine girizildi. Ýany ýakyn Haramda Senaty we kommunikasiýa ministerligini döredip, ol ministerligiň düzümini öňkü 4 sany ministerligi, ýagny Senaty ministerligini, demir ýol we awtomobil ministerliklerini hemde ara gatnaşyk ministerligini girizdi. Ýene-de 2 sany döwlet gullugy, ýagny Deniz we derýa ulaglarynyň döwlet gullugy we Türkmen howa ýollary döwlet gullugy agentlik ýa-da bölüm hökmünde täze döredilen ministerligiň hataryna goşuldy. Emma beýleki tarapdan içeri işler ministerligine, Milli Howpsuzlyk ministerligine, harby goşunna, suwtlarda we prokuraturada işleýän gullukçylaryň sanyny öňkülügine saklamak däl, hassa köpeltmek Haramda üçin birinji derejeli mesele bolupdyr. Her hepdede 2 gezek diýen ýaly 3 ullanıcı gulluklar bilen maslahat geçirmek, olaryň özüne wepadarlygyny barlamak hemde olary syýlaglamak, bular ýöne ýere edilýän hereketlerden. Öz döwründe Harambaşy Niýazow edil şu terzde 3 ullanıcylary köpeltmek we üpçün etmek maksady bilen döwlet büdjetini parça edip jemgyýetçilik guramalary, ilmi, medeni we sungat pudoklaryny kemeldip ýok edipdi. Halk we halkyň görýän görgüsi we çekýän jebri hökmüne wallary asla üncü alada goýmaýar. Uludan ulu guruluşyklar üçin qarz pul alýan Haramda dine öz jübüsini galňatmak bilen gümra. Halk we halkyň ilim bilimli gatlygynyň ajy we keç ykbaly onuň azaryna da däl. Halk eklenç üçin kazanç etmäge öňkü SSR-iň giňişligine gitmeli diýip Haramda hasaplaýar. Ey ilahi emine, adan yolu atlanalım, adan yolu atlanalım.